Salam ediyiz vatandaşlar. Semeni oynatayan, semeni tayarladım da özümüzün arası buğdayımızdan biz berde de buğdayımız var iken ona buğdaylığımız bulaktan kaynatayan şunu böğürttüm, östürdüm. Şunu Ömer Türkmenistan'la köpçülük olup öğütlen anlamımız, komşulen anlamımız öyüşüp kaynatayadık da her yıl baharda edilýän zat bu bizim ene mamalamızdan galan bize miras. Muny bizim ýaş gyzlarymyz, gelinlerimiz görmegi gerek, öwrenmesi gerek. Şoň üçin men şu taýyp size görkedeýin diýdim. Berde küçücük bolan soň az etdim de muny. Ýoksam uly toýga adamlar edilýär. Bilin, bu oranda da görkedeýin diýdim size ekreşinem görkezjek size. Sonra öz Türkmenistan'ımıza varanmızda üşüp gelin gyzlar bolup gaýnadarys. Nesip bolsa ýöne Türkmenistan'a şu buğdaýyň hiç ýyly hormaty ýok diýilen ýalyna her ýyl baharda Nowruz bayramyny geçirýärler. Ağla takırdı tukurdu bilen. Sonra kän buğdaýlar göwürtdirip her bir velayata tutuş vara bir ton, 2 ton buğday wadyr otaýdy. Daýalýarlar da şonu diýjek boldum bolýan. Ektirip bara şu geldi Nowruz geldi ülkäme. Nowruzum geldi şeýle sözleri ullukan harplar bilen ýazdyryp demirin içine ýazdyrýarlar, onun içine de buğday ektirýärler. Onam şu son ketjek diýip 2-3 günläp süräp soňam bir çukura atýarlar da şonu şu taýda zenandamyza berse gaýnadyp boljak da olyn etdiren oklar bolha bol eýdin beýdin muny beýt gurnamol ödem ýürüte vilayet häkimleri üstünde durýar şol atlam gurnatýanam şolar nämemiş dünya ýüzüne Nowruz bayramyny beýle belledik ulýal etdik kabalyal etdik. Habar ýokmy sen edýän işleňizden, haram işleňizden, yalan sözleňiz bilen doýurdyňyz ogalky. Yalan bilen, yalan maglumat bilen telewiziýanyňam halka ağlamanda, innisi de ağlanmaya halk. Duydun ne sizden? Seýär şu taýda şu buğdaýlar döküp näçe gadamlar atarýarlar, 30-40 san gadan atar. Her türlü naharlar pişirip o gadamlaryň kiçijikge däl onuň ýaly. Ullukan toýga adamlaryny atardyk şu taýda. Naharlar pişirdik. O harajatlaryny olary, o etpet her edýän nemelerinde var. Halkyň üstüne atýarlar. Han şonu getirin, plan getirin, oýun getirin, geçi getirin. Haram bolsun diýip wara häkimler şu taýdalay. Sebäbi şolar şu taýda şu naharlary boyun getirdik. Kebab ettirip pişirdik diýýärler. Haram bolsun size diýýän şoň üçin. Sebäbi ýürüte garamaýak millete otaýdy. Aç durmaly. Näçe günläp, 2 gün, 3 günläp şu taýda horlap, gyýgyryp, söwünç köplerge gürläp olaryň üstüne gyzlara, aýal gyzlarymyza uuz basyp gören gelin gyzlarymyza bizim olary namysyna diýen gepleri diýip gürläp şu ýuhalar salam şu ýuhalar näme muny beýdýäňiz diýip üstüne azgyr